Ähliňize salam. Men Miwe. Ýyllyk teleýnamasynda käbirler değişme hukmyny seretde de köpler oňa çyny bilen ananýar. Ýyllar siz hakda näme diýse-de esasy özüňizi ananyň. Çünki ananýan her bir zadyňyz siziň geljegiňizdir. Gepleşigimize başlamazdan öňünçe bizim täzeliklerimizden habarly bolaýyn diýseňiz, Atawatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy hemde jaňjaga düwmesine basmagy unutmaň. Başlady onda. Hamar ýyllady. Bu ýylladyň aslynda doglanlar üstünlüge tarap hereket etmegi, yeňiş kazanmagy, ýollaşy bolmagy halaýarlar. Olar işçiň adamlar. Ýöne olan kemçiligi bar. Olar sabyrsyz. Hemde islenip bir işe başlamakalar pikirlenmän hereket etýärler. Şonuň üçin hem hamallar size ýyllar islenip bir zada başlamakaňyz goýja pikirlenmegi maslahat berýärler. Herekediňiz pikiriňizden öňe geçmesin. Ýedilçep bir kesin geljeňiz öňüňizde. Edi joralar. Egerde siziň ýanyňyzdaky ýurt hamal bolsa, onda ol ören öýdýänlidir. Şonuň üçin hem gaharlanan pursodyny oňa garşy çykmajak boluň. Köşeşýänçe garaşyň. Bir wada pikiriňizi aýtmaň. Ýoşşadan aýdyň. Özüňize gowalar. Ene biziň hamallar şeýle. Sogry ýyllady. Öküzçe. Bu ýylladyň aslynda doglanlar çydamly, zähmet söýür, maksat okkunly, hakykatçyl, tejribeli adamlar. Olaryň kemçiligi bar. Olar juda ýalta. Öňüne bir maksat goýmasalar, ýerinden gozganyň diýmerler. Şonuň üçin hem egerde siziň sogry tanşyňyz bar bolsa, oňa ýol görkeziň, urup duruň. Şonda ol te maksadyna ýetgençe bir ýerde durmazlar. Juda ýyllady. Ekidekler. Bu ýylladyň aslynda doglanlar adamlar bilen gowy aragatnaşyk taklamagy ukuypladyrlar. Düşünjelik olaryň esasy häsiýetleriniň biridir. Ýöne jogdalar bir işi soňuna çenli ýerine ýetirip bilmeýärler. Şonuň üçin hem hormatly jogdalar ýyllar size bir wada bir neçe işi öz üstüňize almagy maslahat bermeýärler. Bir işi boýnuňyza alyň we ony soňuna çenli ýerine ýetirmäge çalyşyň. Feratan ýyllady. Leňeşler. Olar duýguçyl, maşgalaçyl, hemde öýdeçil adamlar. Olar bir wada tiýip çözgüt kabul edip bilmeýärler. Şonuň üçin feratanlar köplençi halatda kepsizdir. Egerde siziň feratan tanşyňyz bar bolsa, onu olary öz duýgulary bilen ýeke goýmaga pursat berediň. Mehriban feratanlar öz duýgularyňyzy eýe çykaň. Efet ýyllady. Ýolbarslar. Olar el açyk, dolanlarjy hemde azadyk ögünmeni halayan adamlar. Bu bolsa olaryň kemçiligi. Ýolbarslar özlerini beýleklerden has ýokarda goýmak halaýarlar. Şonuň üçin hem ýolbarslar azadyk aşak düşüň, biziň aramyzda goşulyň. Ýogsa siziň bu häsiýetiňizi deň duşlaryňyz ýalňyş kabul eder. Sünbüle ýyllady. Joralanmaz. Bular salihatly, tertipli, arassaçyl, hemde anjyk adamlar. Ýöne akewat olary seretseň düşnüksiz hemde öz işleri bilen başagay adamlar. Eziz sünbüleler bir azadyk togtan hemde özüňize ünseriň. Egerde siziň sünbüle tanşyňyz bar bolsa, oňa islenik soragy berip bilersiňiz. Onuň jogaby hemişe taýýardyr. Mizan ýyllady. Terediler. Olar dostlaşmagy, resmiligi halaýarlar. Olar tebigatyň ajaýyp sarlaşygy üçin döredilendir. Denan mizanlar gaharlanan ruhdan düşen pursatlaryny bar güýji gözleriniň ýaşyna jemlenen. Elbetde mizanlaryň hem kemçiligi azal. Olar çözgüt kabul etmesi ören kyn. Şonuň üçin hem eziz joralar, egerde siziň ýigdiňiz mizan ýylladynyň aslynda doglan bolsa, olardan toý teklifine garaşmaň, özüňiz teklif edäýin. Akrap ýyllady. Içýanlar. Olar çydamly, höwesçiň, bilesi gelji, hyjugly. Bu häsiýetleri akraplar özüne jemleýär. Içýanlar bagşlamagy halamayan adamlar, hemde aralmagy halayan adamlar. Egerde akraplaryň gaharlanan wagtynda ýeke oturan bolsa, olaň golaýyna barmagy maslahat bermeýär. Sebebi gaharny sizden çykarmagy mümkin. Kowus ýyllady. Kemanlar. Olar optimist, bilesi gelji, hemde siýahatçy adamlar. Olar hemişe täzeligiň gözlegine adamlar. Olar üçin hemme zat gyzykly.
Ýöne olaryň ýekeje kemçiligi bar. Olar juda gödöktür. Ýöne olar göwnüňizde degen pursodyny göwnüňizde alyp oturmaň. Değişmek islep çydykdan çykaýar. Ýöne olaryň töweregindäki adamlara hiç kili erbetligi, ziýanlygy ýokdur. 7 ýyllady. Oglaklar. Olar jogapkärli, agras, hemde ýolbaşy bolmaga ukyply adamlar. Olar wagtyny ören gymmatly hasaplaýarlar. Şonuň üçin jedilen ýanyny diňe iş maslahatyny etmegi maslahat berýäris. Olar adama aňsat ynanýan adamlar däldir. Olar hemişe beýleki adamlardan gönümeligi bilen tapaklanýarlar. Dalaw ýyllady. Bu ýylladyň aslynda doglanlar dostlaşmagy, köpçüligi seýýän adamlar. Olar beýleki adamlardan köp hereketdiligi bilen tapaklanýarlar. Adatlyk dalawlar üçin niýetlenen däldir. Egerde sizin dalaw tanşyňyz bar bolsa, oňa belli bir maslahaty beriň, ýol görkezdiň. Hut ýyllady. Balyklar. Bu ýylladyň aslynda doglanlar hemme kömek etmäge taýýar adamlar. Olara biraz erkinlik ýetenok. Şonuň üçin balyklara erkinlik beriň. Olar şonu öz maksadyna tez ýeterler. Bu ýylladyň aslynda doglanlar esasy dörejiligi söýýän adamlar. Olar bilen düşünmek juda kyn. Egerde siz dörejilik adamlar bolsaňyz, balyklar size gowy ýoldaş bolup biler. Ýyllyk teleýnamasyna käbirler değişmek hökmünde seretse-de köpler oňa çyny menen ynanýar. Şonuň üçin ýyllylar siz hakda näme diýse-de esasy özüňize ynanyň. Çünki ynanýan her bir zadyňyz siziň geleceğinizdir.